Aý tüýüňi salaýsana ha. Atajan kuwat goýýa ha. Işlerinem göre göre öwrenip. Döwran pälwan. Göreş bir saparmy? Üç gezek diýýär pälwanlar. Barman Döwran pälwan. Näçenin gelip bilýän bir manyň baýragy bar. Deň duşy gelmegine uly bolsa utmarlar. Öz ýaly geler. Gel öz ýaly Döwran pälwan iki dolar aldy. Pälwanyň ýanyna öz ýaly gelsin. Deň duş bolan göreş uly bolan gaýtdy bilýär. Gelmeli. Bäş pälwan. Gel bilýär. Toýly pälwanyň ýanyna gel. Köýnek bar gel. Ha, köýnek bar gaýhardan. Dövrende bas. Altay bas. Gel bakalım. Gel. Çok bereket. Altay. Gel. Çok bereket. Давай, давай, давай. Hop bereket. Pälwanyň üç gezek göreşjek. Bayram bayram bayram. Maladi. Her kim ne diyor? Süper. Dövrende bir reaktör aymadan yıkıldın ya. Давай, давай, погнали. Gerek yerine alalım şu kamerayı. Böyle başladık. Devran sen. Geriye gel. Ikiňem malades. Daway daway. Bilýän emeliňi. Malades. Erkek erkek. Ikiňem. Malades. Beýjek aýt oglum. Döwranyň beýjek aýt. Döwranjan ne diýýär? Haw adamlar. Durar tahu. Malades Döwranjan. Ne diýýär? Näme adamlar diýip pul goýjak bolýar. Papalan da Haydi bana. Toyni bas. Koy ya. Erkek konuşuyor. Yer toyni. Yıkıldı yok. Erkek. Yeri. Öylere maaşlarına içiyoruz. Kıl koynaklı. Barlı pervan, bök koynaklı, zarat pervanı. Давай, давай, Дура. Tamam şey Göreceğim üç melek trafina. Haydi, men oğlum. Panton ýaşlar. Dost na, mana bira.